diş gitmek. Tagam lezzetin alar, dahanından diş gitmek. Aňyrsa da azdırar, götün döwlet baş gitmek. Şeytan ýolun bekeyler, gara yüzün ak eyler, 100 000 güne yok eyler, seher gözden yaş gitmek. Peltesi yağ çırağa, aşık salmaz gırağa, iyilin salar ayağa, ayak galıp baş gitmek. Nice pise zar bolur, yassan ýew bimar bolup, hoşdur ýagşy aýar bolup, bir yamandan daş gitmek. Ulaşmaganlar gama, şükür etmediler hoş deme, avraydır adama, ýagşy gelip hoş gitmek. Yaman dil yol yitirer, ýagşy rahmet getirer. Äre sangy getiren 40'dan aşyp ýaş gitmek. Pragy dünýä düştür, düş görseň düýbi hiçtir. Jahanna yaman iştir, guwry gelip boş gitmek.